Salam mehriban adamlar. Yurdumuzdaky we dünýädäki täzelikler bilen tanışdyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şu sanyna. Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäherine iş taparyny amala aşyrdy. Türkmenistanyň halkara denanlar güni dawaraly ýagdaýda bellenilip geçildi. Türkmenistanyň prezidenti ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi we beýlik habarlar. 7 martda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbangul Berdimuhammedow Arkadaş şäheriniň guruluşyna ikinji tapgyryny alyp barýan işler, Täze şäheriň meçidiniň guruluşy we oň bezek işlerine ulanylýan serişdeler, önümçilik maksatly defgalaryň enjamlaşdyrylyşyna, iş otoglarynyň üçünçiligine degişli şekil taslamalar bilen tanışdy. Şeýle hem Türkmen halkynyň milli lideri bu ýerde degişli ýol başçylaryň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatynyň dowamyny Arkadaş şäheriniň ikinji tapgyryny alınıp barýan işler dürli maksatly binalaryň guruluşyklarynyň depkinlerini ýokarlandyrmak we olary häzirki zaman sanly ulgam ornaşdyrmak bilen baglanyşykly meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. 8 martda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbangul Berdimuhammedow Arkadaş şäherine bolup, Gurbangul Berdimuhammedow adyna howanarlygy mätäş çağalary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gazinasynyň ştab kwartirasyna halkara denalar güni münasibetli ýurdun mehrem enelerini, gelin gyýdlaryny gutlady. Türkmen halkynyň milli lideri gutlugyny berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynyşy döwrüne, belent ruhly, täkide ahlakly, çeper Türkmen zenanlarynyň sarpasynyň belen tutulýanlygyny, dürli kärde zähmet çekýän zenanlaryň zähmetine uly hormat goýulyp, olar üçin ähli şertleriň döredilýänligini belledi. 8 martda Türkmenistanyň halkara zenanlar güni dawaraly ýagdaýda bellenilip geçildi. Bayramçylyk münasibetli Fewda Senagat Edarasyna we Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşüni, welaýatleriň türkmeniň agy binalaryny, ýurdun gelin gyýdlarynyň hormatyny, medeniýet we sunugat usatlarynyň bayramçylyk konserti boldy. Şeýle hem Arkadaş we Aşgabat şäherlerini, ýurdun ähli sewitlerini, 8 goşanyň köp çağaly dünýä iňiren terbiýelep ýetişdiren zenanlara Türkmenistanyň ene mehri diýen hormatly adyň daqylmagy, mehriban enelere Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan sowgatlaryň hemde köp çağaly enelere ýaşaýyş jaýlarynyň açarlarynyň gowşurulmagy münasibetli dawaralar geçirildi. Gurbangul Berdimuhammedow adyna çağalar Sagaldyş Dikeldiş merkezine bejerge alýan gyýjagazlary Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan halkara denanlar güni münasibetli pul sowgatlary, şeýle hem Türkmen halkynyň milli lideriniň adyndan bayramçylyk sowgatlaryny gowşurmak dawarasy boldy. 11 martda Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Dünýä Gözel Gulmanowa halkara zähmet guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça sewitleýin direktory Jenap Peter Van Roy bilen duşuşdy. Duşuşykda Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň we oň düzüm birlikleriniň, şeýle-de halkara zähmet guramasynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk mundan beýlekde köp taraplaýyn esasy işçileşdirmegiň ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Peter Van Roy Türkmenistanyna bu ugurda alınıp barýan işleriň netijelerine ýokary baha berip ýakyn geljek üçin hyzmatdaşlyga bolan garaýyşlaryny beýan etdi. 13 martda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde döwlet durmuşyna degişli bir näçe meseleler seredildi. Mejlisiň barşyny milli parlamentiň ýol başçysy hereket edýän bir näçe kanunçylyk namalaryna döwrewap üýtgetmeleri we goşmaçalar girmek boýunça ýerine ýetirilýän işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gödäwçilik edýän düzümlerini alınıp barýan işler hemde degişli ugurlar boýunça geçirilen çäreler barada hasabat berdiler. Şeýle hem döwlet başçysynyň garamagyna bir näçe teklipler hödürlenildi. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar diňläp, alınıp barýan işler bilen baglykda degişli ýol başçylara anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Şeýle hem hödürlenen teklipleri makullap, degişli resmi namalara gol çekdi. Mejlisiň dowamynda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň 2026-njy ýylyň 21 martynda ähli halk bag ekmek dawarasyny geçirmek hakkında resmi nama hem gol çekdi. Hökümet meclisiniň başyna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow jenaýat edenlikler üçin iş kesilen we eden etmişlerini ökünüp, ak ýürekden towa gelen raýatlaryň mukaddes gadyr giýjesi münasibetli geçilýänligini belledi. Şunuň bilen baglykda Türkmenistanyň prezidenti asylly däwe eýermek bilen iş kesilen 336 raýatyň mübarek gadyr giýjesi münasibetli günäsini geçmek hakyndaky fermana gol çekdi. 11 martda Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine iň eýjejik gyýjagaş
2026 atly Şadiyan bäteşiň jemleýiji tapgyr geçirildi. Bäteşiň döwlet tapgyrna welaýetlerden Aşgabat, Arkadaş şäherlerine geçirilen betlapky tapgyrlarda birinji we ikinji orunlara eýe bolan wekinlik gyýjagatlar uly ruhy welentlik bilen gatnaşdylar. Jemleýiji tapgyrda eýjejik gyýjagatlaryň 15-si 3 şert boýunça özara bätleşdiler. Netijede Aşgabatdaky döwletler köşküniň 4-nji sınıf okuwçysy Leyli Mowlam we bätleşigiň baş bayragyna münasip boldy. Bayrakly orunlara degişli atlara münasip bolan hemde bätleşige işçen gatnaşan gyýjagatlara hormat haty ýadygarlyk sowgatlar dawaraly ýagdaýda gowşuruldy. Türkmenistan avia kompaniýasy Aşgabat Dubai, Aşgabat Jidda we Aşgabat Abu Dhabi uğurlary boýunça gatnawlaryň 1-nji aprele çenli uçuşlary amala aşyrmaz. Bu barada avia kompaniýanyň metbuat gullugy habar berdi. Ýatyrylan gatnawlaryň ýolagçylary avia biletlerini tutumsuz ýagdaýda dol ýyzyna gaýtaryp bilerler. Ýa-da iň ýakyn mümkinçilik bar bolan senelere tutumsuz ýagdaýda üýtgödüp bilerler. Internet üstü bilen satyn alynan avia biletler ýyzyna gaýtarylan ýagdaýyna pul ferişdeler tölöw geçirilen bank kartyna ýyzyna gaýtarlar. Dünya täzelikleri. Volkswagen konserni köp sanly işgärlerini azaltmakçydygyny eglan etdi. Ýagny 2030-njy ýyla çenli ol Germaniýadaky 50 000 golay işgärini işden boşadyr. Bu barada kompaniýanyň baş direktory Oliver Blume habar berdi. Muň sebäbi konserniň girdeýjileriniň peselmegi, iş täzeden guramagy çykdaýjylaryň artmagy, Amerikan import başlary we Porsche Golçur kärhanasyna kynçylyklar bilen baglydyr. Ýagny 2025-nji ýylyň jemleri boýunça Volkswagen konserniň girdeýjileri tas kesse, ýagny 44 götürüm we 6,9 milliard euro çenli pese gaçdy. Bu 2016-njy ýyllaky dizel krizisinden bäri iň yaramaz netijedir. Türkiýanyň milli avia kompaniýasy Turkish Airlines 2026-njy ýylyň 29-njy martyndan başlap Istanbul Tripoli, Istanbul Sofia, Istanbul Porto we Istanbul Lissabon uğurlary boýunça goşmaça uçuşlary ýola goýýar. Star Alliance bileşigine girýän Turkish Airlines avia kompaniýasy 1933-njy ýylda diňe 5 uçurdan ibarat kiçi flot bilen döredilipdi. Häzirki wagtda kompaniýanyň floty 519 uçurdan ibarat bolup, ol dünýäniň 132 ýurduna 356 ugur boýunça şol sany 303 halkara we 53 içerki ugurlar boýunça uçuşlary amala aşyrýar. Sagçy dalaşgar Jose Antonio Cast Çilide geçen ýekşenbede bolan prezident saýlawlaryny önämli ýeňiş gazandy. Ol saýlawlaryň ikinji tapgyryny esasy garşydaşy Kommunistik partiýanyň lideri Janet Harudan 17 götürüm ara tapawut bilen öňe saýlandy. Çiliýanyň täze döwlet başçyny 11-nji martda resmi wezipesine girişdi. Hünärmenler oň ýurdu dolandyryşynyň nähili boljakdygy barada eýýämden jedelleşýärler. Jose Antonio Cast ultra-konserwatorçy Respublikan partiýanyň wekilidir. Ol özüni önämli katolik hasaplaýar. Cast öň iki gezek prezident saýlawlaryna ýeňiş gazanyp bilmedi. Türkmenistan yetkinjeklerden ibaret milli ýygnysy Merkezi Aziýanyň futbol assosiasiýasynyň 17 ýaşa çenli futbolçylarynyň arasynda geçiriljek çempionatyna gatnaşar. Bu ýarış 2026-njy ýylyň 4-nji 14-nji aprelinde Daşkentde geçiriler. Duşuklar Daşkentdäki Duslik stadionuna geçiriler. Türkmenistandan başga da ýarşa Awganystanyň, Kyrgyz Respublikasynyň, Täjikistanyň we Özbegistanyň ýygynylar gatnaşarlar. Ýarşa 2010-njy ýylyň 1-nji ýanwarynyň ýa-da ondan soň doglan futbolçylara gatnaşmagy ruhsat berilýär. Oýunlaryň resmi tertib we goşmaça maglumatlar ýakyn wagtda çap ediler. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa, Türkmen Portal web saýtymyzdan dollugyna tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.